Gatı bay öýdän bay diýär. Sen baymy bay? Daşımdan bay, aslında men geday. Подделкасын çıkarıp başladılar ve bağlara satığa çıkardılar. Bay branding senin biznesine näl tapawy boldy? Adamlar var, adamlar uçturarsanız var adamları. Göçürülen aydınlara näl seredýän? Yaňam şu arada zat etdik de bilýän. Halamayan, goldamayan. Senin kim denem düşündün doğru ya? Düşündüm ha. S to the bin nigga. Es bitirmeye sayık değerli. Tarmazi. Floor seats for the Knicks. Couple models blow a kiss. They don't even wanna pick. Wanna lick up, wanna. Hemen salam. Online gepleşimizde hoş geldiniz. Bugünkü sanımızda Bayma mehman bolýar. Bayma kim? Bayma näme diýär? Bayma rap aýdýarmy? Rapçy mi? Näme üçin rap çykaran? Şular ýa soralar köpdi. Bayma rapçy mi? Rapçy dämi? Özi soralaryňda jogap berer. Ve uzağa çekmen göni soraga başlaly. Soraga jogap başlaly. Bayma jaňa diýen. O salam aleykum. Bay gomy? Rozi, bra. Salam aleykum. Как дела? Gomy? Нормально, yaxşı. Sen Şükür. Var, goýun dedem goýun. Молодец, брат. Daş edýän proyektlerim, şikarny proyektler seredýän, görýän. Sağ ol bra. İşinde üstünlük. Şeýdil şu zatlar saňa aýdysym gelýär. Proyektlaryň edýän waýlynlyklaryň, tanslaryň hiç sözi ýok. Üýtgeşjek edýän öz boluşjak prikollaryň üýtgeşjek. Birinji Medyatum adından sana köp sağ olsun aýdýan, minnetdarlygym bilýän Medyatum toparynyň sözüňi ýykman geldin. Ve bilýärmi? Göni soralara başlaýar. Soralara başlar baýma, soralara başlamamyzdan odalam bir kiçirek biografiýaňy aýdyp berseň, özüň barada aýdyp berseň bize agdalarymyza. Özüm barada näme diýin? Doladym Bay Mehmet, soň Bayma boldy, inem Bay boldy. Turkmenistan, Krasnovod, Россия, inem Dubay. Tan söýleýär. Rewaýdam zok. Ýöne rewaýdýanym hadi pikir edýärler. Ay bro, şoýum barda, näme aýtjam, bilemem, gawsy da var, вопрос задавай. Şu arada birazcık açıklap geçsen. Näme üçin rapçy diýip pikir edýärler? Men pikirimçe şu videolar Zoomer'in Aydınmy, Araganyň Aydynna videolar düşürýäniň üçin bolup biler. Şu arada birazcık üstüne durup geçsek. Näme üçin men köp rapçy diýerler? Начнём с того, что Dark Room Posten agdaty. Men rap gruppa, Turkmenistan rap gruppa, şoň agdaty. Bir videomy podдержка edýär, golda edýär, edýän işimizden gowurýar, bilýärmi? Men aýdym ok, men şu wagtda çyle bir aýdymmy çykaryp göremok, dadym etip göremok. Hawa dogry, köp aýdymlarda men adym diýip geçýärler. Syýlyk şu member ýalda, şoň bir atnaşyjy ýalda, şoň oýunyň içinde menem düşünýärmi? Şu rap oýunyň içinde men rap aýdymok. Näme üçin rapçy diýip pikir edýärler köp kişi sebäbi Abdudaýyň albomy çykanda reklam etdim. Gerek bize bir süpürgüç çeken, temizlik üçün yoldan alay birlegen. Sorumu näme üçün aýtjak gün matanda. Aragonyň kär aýdymly reklam edýän. Punchlar bu paltalayım, bu dark room paranormal, bu dark room uniforma, biz kurama gerekler bir de security koruma, dilimizde bilen okturma. Любой, даже olaryň diýär başga aýdymçylaryň bar, şu aýdymlaryny halasam imitasiýa etmek şu aýdymy özüm ýaly fanat da menem fanat şu näme şoň üçin men şonu edesmele edýän awa şeýdibem şu internetde şu video görüşikler şu ýaly imitation videolar ýaýraya käbirli köp bilmän soň reperim hadi pikir edýär. Sebäbi şu obrazy girýän, aýdym şeýle bir gowurýan, halaýan. Men şu video düşüresim belli şoň знак поддержки, знак солидарности, знак уважения, да. Şoň üçin
köp kişi rapper diýip pikir etip bilen. Doğru. Men kimse diýerim bolada şular. Şo sebäpden rapçym kady pikir edýänler bar. Inni bilýärler, sen rapçy däl. Sen gıtkaça diyetin istaýsan sen asnavnoy başlandı. Tans bilen başladın ve şo tansa näçe ýaşynda başladın? Nälerak başladın? Näme üçin bu abdydaýlar ýaly rapy höwes etmediň de tansa höwes etdiň? Şo arada aýdyp bersen. Tansa egeti 10 yaşımda başladım ben. Kızıklım. Orta mektepte okuyaqa. Breakdance komanda vardı Krasnovod'da. Şolar deme koşulacak bolýardy. Men ulda ola, men näçe klassy bilen ok 3-mi 4-mi. Ola 7-8-nji klassdy. Orta mektepte okuýar. Menim görýärdim tansyony ýaly sallam säjim geyinip adet geçip ödüle de her kim görüp ödü var şolar şey berender. Benim kan halaýarym şolar. Ýene meçe kolan gruppasyň ýerje kolan. Almadylar. Näçe alan nokta aýtyn de kiçiräk da. Yani ahyrda aldylar. Break. Ahyrda aldylar. Iş otay gatnaşdy. Mlaç komanda bolup ýaly girdik we ol bizden oldy. Nişko diýerler Ryzen'se kan bolýardy. 5-nji klass bilen 8-nji klassyn arasynda tapawdyr kan bolýar. Şo da gatnap breakten gittik, soň breakten soň başga mektebe girdik, o mektep gimnastikanda dowam etdik. Aýgaras bir zatda durmady, soň hip hop'a geçdi, hip hop'a 13-14 ýaşymda nemde gyrklanıp başladym. Klipleri görüp, çöte ip başlap paýahaly garach. Şo ýaly. Şoňra höweslenip dowam etdiňmi? Awa, näme üçin rapper bolmadym? Awa, şonuň artyny geçip ben rapper boljak diýsem, hiç problemi däl, mesele däl. Abdudaýyň ýanyna geçip ben çöle rap komandanyň içinde bolup bilerdim. Men bilemok, men çöte şu mikrofon diýileni alyp çöte zapis edip oýnar. Hiç bir neme ýokdy. Şolaýy ýokdyken oýnar. Sen şo zapislara tans etmekden keyip alýadyň da, gepin gysgaty. Şo sen höwesindi. Это что шей дело. Мне нравилось слушать как фанат, как критик. Вот такой я был, бля. И шматым шолар ýaly men. Aýtşak bolsam любой mahal. Aýtdym давай edelim diýdim. Ýok diýim, ýa-da öldürüm aýtdyr, давай aýdym aýtdy, gir. Давай deňek göreli. Ten obrazyňma, ten girýän, emi gelişýän da diýdim. Ýok adamyň nemesinden da. Если он должен это сделать, должен конкретно сделать. Да, но у меня от этого нет, мне нравится слушать больше. Şoň manada Dart Kompos, nädip başladyňyz? Nädip sen olaň içine girdiň tansçy hökmünde? Siz ondan öňen bilediňizmi ýa şo snuwatyňyz bilen bilemi? Dart Kompos gruppa. Biz hemmämiz klassdaş. Ha, Dart Kompos hemmämiz klassdaş. Ay klassdaş däl, başty bir mektepden näçinji ýylda dor bilemi o garaz. 2005 mi, даже onun ýer bolmagy mümkin mara. Biz näme Türkmen rap diýip bilýärmi? Onu Türkmen rap diýär ýokdy. Azador Asif bar, Türkmen rap diýär ýokdy. Näçinji ýylyň gepdi? 2006-2007? Ay, mümkin, men ýangyşmam mümkin. Artu Abdudaýy ondan ýer başlady, prosto o kendinlenmedi o mahalla bara. Haçanda ýam ýokarrak nemet başlandy. Ýokarrak galyp başlandy. Biz nemetdik ýa. Dinledik, düşündik, o goldap başladyk bara. O döwürle dis döwürle başlady. Abdudaýy ýam internete çykyp başlady. Aydın bana hat giňişlerini emetip başlady. Şo da atlar karoçy şey gidip biz gitdik da şo 2005 diýeli, ýa-ma bu aşbat plus minus 2005-den näre. Ortaça 2005 diýeli. Bayma. Dola adyňam Bay Mehmet. Näme üçin Bayma diýerler? Nämeden gelip çykdy o Bayma? Dola adyň Bay Mehmet, Bayma diýip sajykda takdylar. Rus ort sajygat näýdi? Ňankala da çoğaçalar ňankala Bayma diýip takdylar. Gysgatlar. Aw sajymam edil öýümiň ýanyna. Dworym şo, çağlarym şo taýdy. Şeýdim takylly iş goldan bitdi Bayma. Bayma diýerler. Şo wagtynda şo brend çykaramsoň Bay diýip gysgaltdym. Nene köpse Bay diýer. Dogry belledin şu wagt brende geleli. Bay diýip eşik brending bar. Näme üçin adyny Bay diýip goýdyň da? Şo adyňdan aldyňmy ýa başga bir sebäp barmy? Bu şu soru var, maňa ýaman köp neme diýär, köp soraýarlar. Menem ýöne jogap berýän.
Yine bir yerim cevap vereyim şu an etimden anasam diyeli. Bay deyip men öz adımdan ulanmadım. Bay deyip nämetçe kollum men bay logo yasamda ilk başta o bay logo de ilk başta Alabay çıktı. Alabay. Alabay golünü de beş olaydı ettim mara. Ve bay sözü dinle Türkmen sözü değil ol Türkiye halkının Türkiye halklan şu bir mani veriyor. Baylık veriyor. To jest o nağıt ya da materyalny baylık değil. O adam devranatı gonum bay diyara. Gonum bay. Men gonum bay. Şonu yani men şoları splaçid edip birleştirecek bolup hem adamları Türkiye adamları şonu tanıdır düşünür yani şu baylaga tipi şey demettim. Alabay deyip geldi. Men hiç öz adamdan deyip demetmedim, даже fikrim etmedim. Son как-то это всё склеилось, так получилось, что baylık kaldı. Aslında Alabay deyip demettim onu. Brand aklına nereden geldi sen bay eşik brand bilen başların birdatlar ederin deyip nereden kelän geldi şu pikir? Так, pikir как оно есть diyeli Darkroom Post'e şon ağlar hükümde rap dinlep dinlep şu движение aydım çıkarıyat bir komanda qatis plaçon biz şımadım şular yani biliyor musun? Biz şımadım şular yani biz yaşın dilim meri ne demedim zor belki kaverlan aydım bir çıkandır kaverlan kışvat çıkan yoktur yöne çıkıp tuğlaydımlar muf komanda muf seşof komanda biz nemet başladık Darkroom Post eşik beşe çıkarıp başladık para İş o tayda da ideye geldi. Ayrı bir brand, Türkmen brandi kökmünü. 2009'da şu Darkroom Post'e ne medyadık, ememiz öşüp 2009, 2008 şu doğru. Sonra 2010'da başlayayım ben demettim de. Çıkaran, adım çıkarıp demetip başladım. Aslında Rusya'da okuyakam internet magazini mi attı? Baydı. İnternet magazindi, son şu mahal eşiklerim çıkarıyordum, eylem son hukuktorum sonum ya hat giyin işlerini ol küttü. Şeyden başladık diye. Gatgo bayne. Yine sorulun il sana gelecek sorulun bir de. Bay futbolkan çıkardın, brand qoy yörettin. Ve şu futbolkanın подделка diyen sözün Türkmençesine tapmadım. Подделкасын çıkarıp başladılar ve bağlara sattığa çıkardılar. Şu senin bay branding, senin biznesine näl tapawdy boldy? Tak, birinciden aýdaýyn bay biznes var, o diýen bir giýdirji bolmady. Asıl maksat bay brand edilende şu öz halkynyň bir stili bolsun, şu Türkmeniň öz nakşylary we öz tarih dizaynymyz we şolary moderniziýet etjek boldy. Moderniziýet edip halkyň arasynda bir öz bir ütkeşici Türkmeniň ütkeşici bir молодёжный moda format bir açykjak boldy. Aslında şu plandy. O satyldy meniň bir näşetim o diýen kan satamak, o diýen giýdirjim bolmady. Açygyny aýdy. 0 hasap edäli. Daşy minus bolmasa giýdirji bolmady. Soňra bu zatlaryň bilemok käbir adamlar diýjenit başlapdyrlar. Bazyr çıkıp başlapdyr. İlk başta bazyr çıkıp başlaryny suratny uratdylar, soňra özümem gördüm bazyrdy. İki tarapdan duýgu boldy. Hem beýendirdi, hem gynandyrdy. Sebäbi entägem näçe ýyldan bäri 2013, 2014, 2015 bilemok. Şu döwürden bäri şu adam satyp berdi şunu. Kim bolsa da şu adam gazanyp berdi şunu. Näkilne medya bilemok, menim şu adam entä konkret bir adam tutup bilmedim sen ýa-da diýip bar. Просто хайпануло это, да, и на этом люди некоторые в этом воспользовались. Godel tarafı sen şondan peyda görün ok ve senin istemedik healingde futbolkalar çıkıyor. Heal yani kaçsız tarafından. Go tarafında o senin branding tanalı otu yine de 10 sanak giyse de 20 sanak giyse de sen peydasını görmesen bu benim fikrimde ol iyiliğin arasında malajoş yani yaşların arasında yayra otur giyili otur ben bay giyen men bay şomanini ber otur benim fikrimce go tarafan var. Ne sen ne elfer ediyorsun şuna? Onun plus bir tarafı var. Şey diyorum tanıya, şey diyorum ideal'la.
То есть на плаву, да, на плаву стоит, adamı görýärler, ay originalda o padyal, sen intern sen padyalgyny etip satyp böyle. Odan na plavudun, to есть reklama ervedi yok, awsy bolmaýar, o. Na plavu stoyu, neme tutun. Ýöne hiç neme dan men çıkaram okuyan başta 2017'den 18'den beri çıkaram ok. Daşy ýondan neme hiç ölüm edem ok. Bir näçe sebäpler bar, näme üçin? Ýöne çıkaram ok karoçy batlar. Kan nesip bolsa diyelim ay. Garaşasynym. Nesip bolsa, men öz nemelim bar, prosta men birazcık başgaça öwren öz proýektim. Öz eşik tarapdan eger liniýa, adejda liniýa olacak bolsa, men başgaça öwren çıkarsam bir konkretnira bir uğurdan bir başgaça etjek bolýanda. Onýalyk apur-tupur däl. Tansı proýektini TNT'de çykyş edipdiň sen. Четвертый номер, ну расскажи о себе, чувак, расскажи о себе. Баймабек, студент-иностранец, он танцует не... TNT, bu Orus kanallarının içinde en gowy kanalların biri ve Tansı en gowy proýekt, malajoyň arasında en gowy proýektlaryň biri. Şonu çykyş edende bu sen karýeraňa diýil, sen Tans karýeraňa näl tapawut etdi? Nähile diýip, ol proýekt bara, участник men 2009'da boldum. Ol 2009'da 10 ýyl maştabynda däl, şu wagtky ýaly 10 ýyl maştabynda däl. 2009'da bir nemerek var, o diýen däl. Конечно, tançyvalny nememe täsir etdi. Her hili adamlar tanayan, her hili uğurlar görýän. Как тебе сказать? Ты на танц уровень творческий рост, да? Tворческий рост был. Onu sunugatynda, ýani ösüşe kömek etdi senin karýeraňda. И şo proýekt boýunça da meni käbir adamy durmuşsan demetdiler. Sen şo ol bolsa. Sen şo TNT kanaly. Baýmam ýene bir zat belli geçesim gelýän zatlaryň biri. Bizim himayetkarymız Yeni Kapıdaky Fitch House. Köne videolaryň birine sen saytdäl bilen bir araňyzda bir gep gurulmady. Ve täze videolaryň birinde ýa-ni sen saytdäl bilen Vice dost. Näme etdiňiz, ýaraşdyňyz? Näme bol aýdyp beräň, bir şo gyzykly da ara. Общем, şu aydanımda Darkroom Post'e raplarım hype etmeli. Esası dis atýany dis edeli. Işedim rap kalmaгаly ýurtda. Şedim rap galy, hip hop galy. Golding hype da gepin gyýsy hype. In rap oyunu başladı indi sonuna. Kop kişi dinleyip başladı, nemedip başladı. Конечно da Sayp bilen Zumer o da orada düşmandılar rap demedi oyunda. Düşmandılar. Bilem конечно men Zumer tarafta, Sayp o tarafta. Bilem конечно bu logично biz birbirimizi halamız yoktu. Şu sebäpli biz halamız yoktu. Aydımlarda plan diýen üçin. И до такой степени мен реально ахырым ели şu taýda da то что men aşda videoda aýtşymýarly, şonu görsem diýdim, men şonu görmedim. Men Dubayda görüşdim o bilen. Ayam уже aradan 10 yıl geçti. Ýöne wagtly geçti. Zumer Abday yaraşdylar, ýa normal. Davno yaraşdylar, конечно, ýa näçe bir 5-6 ýyl öňre yaraşdylar, все нормально boldy. Ýöne men entäm hiç connection ýokdy. Именно сайт bilen, hiç nemem ýokdy. И как-то получил, и aydınlarını dinleýärdim, конечно, dinleýärdim, eşitýärdim. И aydınlarında düşünüp başlaýardım, bilýän, уже мне начал уже нравиться песня. И aradyňam ödüm Abday aýdypdyr, bilýänmi? Tipa bir ýerde короче, men görüpdirim saýki, men tanamam filan, men salam bermändirim, mara. Men ýadymy düşünok, nirde? Tipa kan görüşler aşağıda baramyz, aşağıdan aydınçylar, rapperler bilen görüşýär, o döwürde. Bizem görüşüpdiris.
Benim salam bermendir. Yüzü el uzatmandır no. Olma el uzattı men el uzatmandır. Men tanamandır no. Ya da men bir yadım üçün yok. Ya da men tanaptırın özüm bir işin salam bermendir mi? Men doğru şu zatır men yadımı düşün o. Şonun için onu şuna aydıptır. Sonra bana bu havalar geliyor. Havalar geliyor. Sonra men eştiyan tostu berdi. Benim özüm berdi neme diyen yazyan. Yani bariyan şeydi benim yaraşıyor. Gülyal. Şeydim yaraşıyor, oturuyor, gurme ediyor. Normal emrat böyle. Emrat normal. Ağalardan köp gelen sorulan biri. Abdudayfing dostun mu? Abduday bu atlar näme işleýär, näli radyçyk, nähili planlar var gelecekde, maksatlar var. Men Abduday näme maksatlar badylmar, men hiç aýyp bilmeýän. Ve Abduday ol sungat adamy. Sungat adamlaryň konkretny bir zatlary ýok. Olar ýöne nime öz duýgularyny tворчески ilhamyna görä ütkap öz şu ýoluna gidiberýärler bar. Ol hiç neme bolmaýar. Ýöne men pikirimçe on proýektleri bar we görüşümi diýerli aýdymlar çykypdy. Aýdymlaryň prosto ýarpdy. Diksem aýdymlary. Даже 2013-de ýazylan aýdymlar bar. Prosto şu wagt MX Max diýip internetde goýuldy. O aydınlar var, içinden geçen aydınlar olur. Abduday başladı. Yani yakında başladı. Geçen yıl başlayan vakit kaysaydım bile başladı. 25 yıl bile başladı. Yani yanlış mı hatırlamaya? Ya onun 25 ава. После длительного перерыва он начал с этой песни, да. Yaşayan 25 yılı Olanlar uçurdu yine de vakumda yalı. Şaydımam Go dinlenni ve anarda 100 000'den geçen prosmotr olmalı yanlış mı hatırlamaya? Конечно, там две значимые фигуры pоработали над этим треком. Sen EM diýeli, kiçiken diýeli, mysal üçin 12 ýaşyňda da EM. Sen 10 ýaşynda tan oýnap başladın. Yani 12 ýaşyňda EM sen bilýärdiňmi? Sen baýma boljagyňy. Men bilemokdym. 12 ýaşymda men tan oýnamdy, men prosto energiýsyn çağırdım kiçiken. Men beti energiýsyndim. Ишла там в пандатор вара зажигать, драйв чагылар, что не алдым. Мне это нравится, и особенно что клип видео там на городном, мен зажигать идея var. И у меня это получалось. И тем, что у меня получалось, мне коп стоп diyen adama kâr mı oğlum? Tarmazi şımadım, tarmazi diye 37'tin tarmazi diyorlar şu adam biliyor musun? Şu adam diyor tarmazi diyorlar. У меня не было такого, мне всегда, я же говорю, то, что меня прет, я это делаю, я не могу, это зависит от человека. Даже вот шмат, вайн дикештің да, вайн қойын, зат қойын, настроение. Например, вайнмат, bir saçlı bir lisi, biliyor musun? Sakura, aşkına mı le, lisi, le, fantam adını gözümün karşına alındı, ne bile, ne mı le? Sana ne? Hava sıyırdım, yüreğimden şey sıyırmadım. Ya da patkol ediyen birinin üstünde prikol tutuyan, da ediyen bileyim, atsızlığın üstünde prikol tutuyan da at bermen, yani neyme düşünüp poli. Tuş kelimdeki pikirli, настроение, bileyim, şu vabra kartina düzülüyordu öğümde. Şu kartina realizovat etmeli, bileyim. Men vayner de, men blogerim de, я просто, не знаю, Hövesçen. Который чувак, да, что-то хөвесчен, что-то нравится, конкретно братадам yok mende. Конкретно брат, да, основная деятельность танцы, танцую, но я oynayalım bir neme demok, tan filan bayacak olamak, tan filan bir kampanya, bir tanf mektep açacak olamak. Ya для себя делаю, я танf мне учу как бы спорт. Спорт, например, Kaj aytýarlar, plan ýaşdyň ýeşden şumadym tansona pöwün diýip bara. Olam ben menden 3-4 ýaş geçleşin ýaly garyn ýöräni zordy ýöreýär, zady diýär. A sportsmen bolan, trenowatka tüpüren bolan, zdarov obraz жизни man hiç asan oýnap diýme. Bilýän? Ma hiç oýnap diýme. И как бы Dünya sevdişiň bilen ýetkiýär da. Как хочу, так и делаю. Я же Bu birinji men pikirimçe sen şular ýalak entegem diýeli dowam edýän sebäbi birinji bilen maşgalan padjaşka men pikirimçe maşgalan gollamasa şu zatlar etmezdim.
Doğru aydan. Doğru aydan o sebebi ne ki laydı insana. Pahanna dedim. Dedim у меня вообще başka adam. Benim için avtoritet adam и он занимается ediyen dağıttırı başı. İnженер строительство kuruluştu şu uğurdan giden adam. Ömür boyunu işe daha böyle. Когда их такой сын, фокомоко, йо, танцует, там балагон, шахтын и... Кыпс için diyelim, не серьезно. В большинством случаев могут воспринять несерьезно. Понимаешь? Но он увидел, он сказал, окей, нравится, делай, но за рамки не выходи. Рамкадан çıkma, demetme. И когда şu TNT valla, şu TNT çıktığında ettim, o tada уже за рамки не выходи, devam ediver, oldu ya, молодец. Hiç kritikim, maşkala tarafından hiç kritikim endi bolmadı. Şu en vaciplar, en mühimler şu. Maşkala taraftan qollab olmasa, sen neçe islever, belli bir yere açıldı. Neçe dil bilýän? Neçe dil bilýän? De neçesinde arkayın gepleşip bilýän? Так, arkayın diýmeýin. Так, birinji türkmen, ruski, angliski, turetski и арабский. Gepleyen. Arkayın. Aha. Arkayın da yani например. Arkayın şu derdim düşündürsen demek arkayın. Ben şu перевод etip bilen sana ne? Doğru. И там kazak dedi, özbek dedi, kırgız dedi o yani. Turetski ve türkmenski bilsen böyle o dillerim düşünýän ol yani. Ben uğrum dil olan семейство одно коренных языков, yani düşünüp ol. Yine sorularda şeyler aktam. Dubai'de neymiş işledi ya bay? Katı bay ödeyen bay diye. Sen bay mı bay? Yok be bay da. Ben işte daşımdan bay. Aklımda ben geday. Ya. Dubai'de ütküş iş edem okman berdi. Ütküş iş tamam. Benim her kimin ediyen iş ne diyen. Обычный iş. Her kimin ediyen işi. Onyanak bir ulu kampanya ya da bir конкретно bir zatla заниматься diye. Да, обычный iş, который любой человек может встретить. Onyanak bir nemedat diyor. Ağlarlardan gelen soru olduğun biri gödük, rut, rap taşladı mı diye son kuvatlar rap aydan oklardı. O son dövür aydan çıkaran o. Yani benim fikrimce taşlanan o. Pauza o. Her kimde oluyor o pauza. Ve hiç haytimiz aramızda men rap taşladım deyip, men aytacak değil deyip yok. Даже men fikrimce de şonu aydiyanlarım var, aytacak değil diyenlerim var. Hakiki rapper olsa, hakiki sungur adam olsa var. Yengil ansa taşlap bolmaya odattır. Просто бывает жизненный перерыв, пауза, длительная пауза oluyor adamda. Sonra Vizi 77'den. Брат, когда у меня опять появится желание творить diye. Haçan men yine önküsiyalı sungut dörödüp başlarım diye. Vizi 77'den sonra. Vizi. Baymadan Allah bay, şu mu? Ha, şu. Tete önü baymadan baymadan Allah bay sordan online alay, çekinmem alay. Ben şu oğlan var ya, ne çeyrek ettim, itikledim, gaz verdim. Ya ay, değil mi diyen? Bывают же люди, biliyor musun? Talant var, biliyor musun? Реально talent var. Sen ödün şu oğlanı gördün, sen bardın. Ты присутствовал с нами, ты был. Но лень, yaltacılık beterken. Талант есть, но он пропадает, есть. Ай, бля. Ты будешь творить, Визи. Ты будешь творить. Я знаю, что ты будешь творить. Но я думаю, тебе нужен рядом, чтобы был кто-то такой, который будет тебя постоянно газуй говорить. Да, который, не знаю, как я, который газуй тебе будет говорить. Men her kime gazuy diýemek bar, mişany özüňde. Yine bir soru özümizdekilerden Tımstar soruyor. Instagram'da 10.000 patpişiga yetendi. 10.000-nji agdan kim diye? Yadyda mı diye?
Tema Stars. Tema Stars, motor Tema Stars. Sen işte. Kepkam, bayson kepkan alan Tema Stars. İşte gittik. Göçürülen aydınları näle seyrediyen? Yanam şu arada zat ettik de bilem. Göçürülen aydınlar. Ay. Halamayan, goldamayan. Sadece geçetim yerlerde burada diyor. Kritika var durmayınla. Yine bağda arasında oğlurlu. Bağ, который düzöldüler. Şu var derece yerler. Gök kalış kalırlı. Et polyana kena. Ha. Senin kim denem düşündün doğru. Düşündüm ha. S to the bin nigga. Yani. Men şu oğlanı söyleyen. Men şu oğlanı söyleyen. Ava başını bolup dur yani önkü dövrde bolup dur. O dövrlü. ST dövrlü. Yani şu var näki derece yerli olan. Dövran nätin prodüserçılığı da öti. Aydınlarım elbette açık öti. Men fikrimçe yani etçek diysen et polyana ken mara. Nava. Yani yekket olar yaratlı yekket tükk olarlı. Şom yaplarım nemedi yani. Et çiste o. Mayom neydi? Daşarı yurt tansçılarından duyet bile tans oynamak mümkünçülüğü görürse kim bilen tans oynamak isterdin? Danmamen bara. Danmamen. Ay o rapperler diyen o tansçıları tanıyan azdır. Yıl stilleri utkaya, направлениялары utkaya, tanslarım utkaya. Duyet bolsa Kida the Great diyen biri var. Kuti often Fransız biri var. Şolar ben duyet edesim gelirdi. Şolar yani aydım nemede tansçılar ben dünya derecesinde. Şoları özün stilini özün tans oynayan zat stiline yakın görýän. Awa hem yo ola beter men stilime yakın da yani şonun stillerini halayan. Teber eyam stil diyen var eyam stil diyen da çok eyam hem de karıştı. Awa onu bilýän. Awa. Beter karıştı hem de karıştı eyam hem de içinde hip hop, içinde latinanı, içinde reggaetonu, afro, rahat stil şu var. Awa rahat, to есть İslam'ın oğra nemetmeli. Tans boyunca yurdumuzdan 3 tane tansçı kim? Любой tansçı da etkileyen break. Любой tansçı da. Türkmenistan boyunca. Türkmen ava bizim yurdumuz boyunca. Данный момент мне общий cemleyici. Gel her diyeli. Hadir diyeli. Ha. Men bir uçnigim var Igor diyen. Igor tanıyan men ha. Igor tanıyansın sen. Ha. Şu uçnigim var. Kulluğa gitmeke qavvanayadı. Menenim geçýärdi o var oýnaşy. Şu an gulluktan geliş waram tansymna ýene men gorp bilen ok nähir oýnaýan bar. Şdan men şo diýip biljek. Türkmen YouTube kontentini 3 tane ütkeş kanal aklına gelen. Doğru mu aydı? YouTube'a inneni giriş başladım. YouTube'dan dına video seyrediyordum. Devran Recep var. Amerika'daki olan. Onu gördüm Aram önden ediyor yani aram ediyor herkese. Onu gördüm interview ona söylüyor o. Şu tayda seninle razılaşan. Şu da yine sadece yine zritsellere aydasın yani gözüne gelecek kan yok yani yaş olarak da daşıyıp okuyanlara ne size kavmaslahat şu an köp zaten etip bilen Türkmen dilini öz bilen dilinizi etip bilen dışta geçip bilen sebep yok redka az mümkünçilik var mümkünçilik köp mümkünçilik var gavcı killen işletsen killen bazı напрягать desen mozgi можно контент сделать ya ediliyor değil sorulara gelýär. 2 görnüşi var sorun. Birini saylamaly. Давай. Futbol mu? UFC. UFC. Menem edilsen geldi. Men ön futbola gyzykýarmy. Ondan soň eýam näçe bir 4-5 ýyldan beri UFC bilen gyzyklanýam. Men futbol ömür boýunça gyzyklanmakdy. Ya men kiçiken futbolu
gatnadım am, oynadım am futbolga. Häzir hem gyzykýan ýene öňkü ýalakda şu ady UFC men üçin. Dowam. Tony Ferguson mi, Justin Gage? Tony Ferguson mu, Justin Gage diýär. Ben bilen stories etdim bana. Ben bilen stories etdim. Habib ya Ferguson dedi. Bu Ferguson dedi. Bilýärmi? Ben Habib dedim. Ete boy batmen molle. Gage. Men Tony diýär. Ya baleza Gage. Ya za Tony. Kısmet mi ya nesibe? Kısmet mi ya nesibe? Nesibe. Es bitter mi ya sark değerli? Ya, хотя бы sanki Abdüday diye bana var ya, bana interesnaysız var. Yo men onu bilen sen %100 Abdüday diýen, Abdüday dostun sen. Adamlar var, adamlar uçturursanız siz var adamları. Ezbetir bir adam sanki diyor. Niyetim şo diýin mi? Ha? Niyetim şo diýin mi diýer? Ezbetir. Benim ne sorulumuzu doğal şekilde cemledik. Gepleşimin sonuna geldik. Ve senin bizim ağzalarımız için, yaş nesil için, tanıt höwesçiler için berjek maslahatlaryň, aýtjak goýjaklaryň bagysy dinleýär. Tak. Yaşlar için. Bize başta 30'a yettik bara. Başta 30'a yettik bara yaz. Maslahat berjegim yaşlara, wagtynlary boş sarp etmesinler. Esaslarym 16-17 ýaşdan 20 ýaş arasy. Şu ýaşda köp zatly öwrenjek bolun. Iň bolman. Günde bir zat öwrenmeseňem, ýöne bir zat bilip kal. Peýdalyp bir zat bilip kal. Diýem habarry bol dünýäde şunýa bir tehnologiýa çykypdyr, şunýa bir ogry çykypdyr, şunýa bir medisina çykypdyr. Toýs nemeli bu proinformirman, iň bolman. Bir zat öwrenmeseňem, maglumat zehin tarapdan öwrenmeseňem, ýöne günde bir zatyn täze bir habaryň bolsun, bir zat maglumatym bolsun diýen. Açıştan maglumatym bolsun, mara ştoby wagt bolan bire gider ýaly. Kitap okan, öwrenin. Kim bolasyňyz gelýän bolsa şu wagtdan nemedin, bilýän durmuşda her kellätir bolup bilýärdi. Ýöne näçe ir nemetseniz, karar berseniz kim boljagyňyzy şonça deňil düşür. Belki soň ýene ütgärim ýöne bu oput bolar ýa. Birinji berin kararyňyz bilen indike oputun olur. Ýa-da iň bolman ýagdaýynda şu birinji alan kararyňyz bilen dowam etip gidersiniz. Edin, bir zat edin. Qıyında, beyniniz biraz gayret edin, напрягите мозг, запишите, хотя бы bir adam edin, ona indiki adamla yeňilrek düşýändir. Şunu aýdasym geldi. Bayman. Yemiş gerek etdi doğru. Berden belle keçesim gelýän we sen men bir dünýä serdişimiz 2000-ki ýakyn nämetse de 2000'den bir epokan adamlar diýeli. Birinciden, ikinciden gyzykly boldy gepleşigimiz. Men üçin gyzykly boldy, aglalar üçin gyzykly bolandyr diýip umyt edýän. Ýene bir gezek Mejit madyna sana köp sawalsym daýýar we şeýlelik bilen gepleşigimiz tamamlaýar. Nesip bolsa ýene şeýle gepleşiklerde görüşeriz diýip umyt edýän. Как говорится, до встречи, да? Да, sağ ol. Benim şöyle bir Aydatmeretin kanalı üçün gözle geçirdim, seyrettim da kontentini odadını. Talantlar çıksınlar bira, talantlı bolsunlar bizde de. Talantlar bolsun diýip niyetimiz, şo niyeti bolanlar için yaş talantlar diýip gepleşip ýaşdyk, bilmedim gördüňmi ýokmy, konkurs geçirdik. Ünseren adamız, has ünseren adamız, türkmen dilinde aýdym aýtmaly köprek. Türkmen aýdymlar aýtmaly, milli aýdymlar da aýtmaly düşünýän, has ünseren atlarymyz. Uramak görün. Mejit temede mi? Ja, mejit temede. Bizim nokat koýat atlara şon geldi. Как говорится, границасы çägi var, şo çägine göre hereket edýärdi. Bola, bayma ýene görüşe ben sana sawal diýen. Mejit madynyň ýene sana sawalsyna aýdýar. Görüşe özüňe gowja seret. Habarlaşýan ta. Sağ olun.
Köp sağ ol. Davay sağ ol. Şeýlelik bilen dostlarymla görüşüňiz ýaly. Gepleşimiň soňuna geldik. Baýma bilen 40 ýylja gepleşik etdik we size ýene ýatdasym gelýär. Baýmanyň Instagramasyny belläp geçirin. Baýmanyň Instagramynda dagla bolup bilersiňiz. Videonu halan bolsaňyz, like tesir bilýäňiz olatlary we ýene diýjek bolan zatlarym. Bilmeýän dostlaryňyz bar bolsa, şu videonu gyn görmän, dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Özüňize gowja serdin. Görüşýänçä. Sağ olun.